Häzirki wagtda dünýäde dolandyrç ulgamy we amallary trilyonlarça dollar bilen ölçülen bir senagat öwrüldi. Kompaniýalar menejerler taýýarlamak üçin milliardlap maýa goýýarlar. Menejer hunäri bolsa dünýäde iň talap edilen ugurlaryň biri hasaplanýar. Management konsepsiýasy adamlaryň onu ilmi taýdan öwrenmegden köp odal peýda bolupdy. Müňlerçe ýyl mundan odal adam datçylşylmy tatlamalary durmuşa geçirip ilkinji guramaçylyk görelgelerini ulanypdy. Mysal ýokbundan gadymy Misri gözüňe getirelýär. Piramidalaryň guruluşy uly taslama bolup, ol berk meýilleşdirmäni we guramaçylyk ukybyny talap edýär. Müňlerçe işçi, ýüzlerçe tonna agramly daş materiallary, onlarça ýyllap dowam edýän iş. Munyň hemmeti berk ýerarhiýanyň netijesidir. Faraon, ruhanlar, arkitektorlar, gödäwçiler, işçiler. Bu tarihdaky ilkinji dolandyrç guruluşlarynyň biri hökmünde bellenip bilinär. Hitaýda filosof Konfusiy ýolbaşçylyk ýöreleri hakynda ilkinji bolup büýükli pikir alýşdy. Onun pikiri boýunça gowy ýolbaşçy diňe buýrugy ýerine ýetirýän däl, ahlak taýdan ýokary derejeli bir nusga bolmalydyr. Onuň möhüm ýörelgesi şeýle aýdylýar. Başgalary ýolbaşçylyk etmek isleýänmiň? İlki özüňe ýolbaşçylyk etmegi öwren. Gadymy Gresiýa we Rim döwürlerinde dolandyrç täze derejäge ýetdi. Grek filosoflary Platon we Aristotel ýaly alimler ideal guramaçylyk näde işlemeli diýen meselede düýpli pikir alýşdylar. Rim legionlary bolsa dolandyrç prinsiplarynyň döwür wagt mysal hökmüne gödilýärdi. Anyk bölünip berilen wezipeler, ýerarhiýa we standartlaşdyrylan düzgünler. Şol sebäpli Rim dünýä taryhyny iň güýçli imperiýanyň birini döretmegi başardy. Keni management sözü peýda bolman kada adam zat eýam taslamalary, goşunlary we sivilizasiýalar dolandyrmagy başardy. Rim imperiýasyny dargamagyndan soň dolandyrş ýok bolmady. Diňe başgaça görnüşe geçdi. Orta asyrlar bu döwür şalyklaryň, suwda karhanalarynyň we häzirki zaman korporasiýalarynyň ilkinji prototiplarynyň döwrüdür. 11-15 asyrlarda Ýewropada senetçi karhanalary peýda boldy. Olar önümiň hilini gödäwçilikde saklayan, bahalar kesigitleýän we täze hunärmenler ýetişdirýän guramalar bolupdy. Bular häzirki zaman hunär birleşiklerine we kärdeşler arkalaşyklaryna miňledip bolar. Suwda ösdi, şol bir wagtyň özünde dolandyrç ulgamlary hem kämilleşdi. 13-nji asyrda Ganza bileleşigi peýda boldy. Demir gazyk Ýewropadaky şäherleriň suwdasyna gödäwçilik eden ulgam. Bu halkara korporasiýa hökmünde işleýärdi. Umum ýolbaşçylyk, iş öýgüliň standartlary we gatnaşyklaryň bähwitleriniň goraglygy. Suwda bilen bir hatarda mali ulgam hem ötüp başlady. Italiýada Medici maşgalasy ilkinji bank ulgamlarynyň birini döretdi. Suwdagarlar bolsa hasapçylyk ulanmagyň mümkinçiliklerini açdylar. 1494-nji ýylda Italiýa matematigi Luca Pacioli häzirki zaman mali hasaplaryň esasyny düzýän iki tarap bilen hasap berilmesini beýan etdi. Orta asyrlar häzirki zaman iş öýgüliň düýgüni tutdy. Önümiň hiline gödäwçilik etmekden başlap halkara suwdasyna we mali hasaplaryna çenli. Ýöne hakyky dolandyrş öwrülüşi soňrak tenagat öwrülüşi döwrüne ýüze çykdy. 18-19 asyrlar ähli zady ýetgetdi. Tenagat öwrülüşi başlandy. Maşinler elin güýjüni çarşdy. Zawodlar, ägit ul karhanalar öwrüldi. Şeýle hem dolandyrş öňküden has hem çylşymy ýagdaýa geldi. Öň işçi usahhanany öýçe dolandyrýan bolsa, indi bir zawodyň içinde müňlerçe adam işlemeli boldy. Bu ýagdaý täze çemeleşmeleriň, meýilleşdirişiň, utgaşdyryşyň we gödäwçiligiň zerurlygyny talap etdi. 19-njy asyryň ahyrynda injener Frederick Taylor dolandyrş ulgamyna öwrülüş döredipdi. Ol dähmete ilmi sahata çemeleş başlady. Ol bir wezipäniň ýerine ýetirilmegi üçin näçe hereketiň gerekdigini ölçäp, netijeligi ýokarlandyrmak usullaryny hüdürledi. Onuň ideýalary Taylorizm adly ilmi menejmentiň ilkinji ulgamynyň esasyny düzdi. Ýöne diňe Taylor dünýäni ýetgetmedi. Henry Ford onuň ideýalaryny iş ýüzünde ulanyp, ilkinji konveýery döretdi. Bu çemeleşme aptologlaryň bahasyny peseldip, olaryň millionlarça adam üçin elýeterli bolmagyny mümkinçilik berdi. Şeýle Fransuz alimy Henry Fayol dolandyrşyň häzirki güne çenli ulanyp gelinýän beýas funksiýasyny işläp düzdi. Meýilleşdiriş, guramaçylyk, ýolbaşçylyk, utgaşdyryş, gödäwçilik, senagat öwrülüşi dünýä diňe maşinlary däl, eýsem häzirki zaman management ulgamyny hem getirdi. Taylor'ın ilmi usullarynyň Fayol'un guramaçylyk görelgelerini çenli. Bularyň ählisi häzirki zaman iş öýgülik dünýäsi tarapyndan heniden bulanýar. Emma 20-nji asyr täze meseleler döretdi we management ýene bir gedek özgördi. 20-nji asyr managementiň altyn eýýamy boldy. Kompaniýalar ösdi, bazarlar has çylşyrmlaşdy, öňkü usullar bolsa ýeterlik däldi.
Täze strategiýalary we çemleşmeli gözlemek, şeýle hem tez uýgunlaşmak zerurdy. Eger-de Frederick Taylor iş öndürjüni öwrenen bolsa, Elton Meyer başga bir toraga galdyrdy. Adamlar işlemek üçin näme howslandyrýar? 1930-njy ýyllarda ol meşhur Hawthorne barraklaryny geçirdi we işleriň önümçiligini düşündirdi. İşgärlere bolan gatnaşyk berk düzgünlerden we gözekçilikden has uly täsir edýär. Adam maşinal, dolandyryş adam emosional ýagdaýlaryny hem gözegine tutmalydyr. 20-nji asyryň ortalaryna iqtisadiýatçy Peter Drucker işegilik baradaky düşünjeleri özgertdi. Ol maksatlar arkaly dolandyryş düşünjesini öňe sürüp, kompaniýalar iş prosesi däl, netijeler bilen meşgul bolma maslahat berdi. Häzirki wagtda işegilik has uly özgermelere sezabar boldy. Kompaniýalar global ulgamlar görnüşinde işleýär. Startaplar peýda bolýar. Tehnologiýalar we emel aň dolandyryş babatda hakyky wagtda täsir ediş kämilleşdirýär. Häzirki zaman menejmentiň esas tendensiýalary çeýellik, maglumat analitikasy we awtomatizasiýa. Öňkü piramidalardan emel aň döwrüne çenli menejment ägit uly ötüş ýoluny geçdi. Ýöne bir zat ütgemen galdy. Dolandyryş bu guramçylyk, motivasiýa we strategik pikirleniş sunugatydyr. Belki de häzirki wagtda biz dolandyryş babatda täze öwrüşiň bosagysyna durýandyr. Menejmentiň taryhynyň sahypalaryna ser salanynda piramidalaryň gurulşyndan emelaň döwri aralygyna ägir ul ötüşiň amal aşandygyny görýärdi. Emma bu taryhy ýol indi haýsy ugru gönükýär. Gelecek dolgun awtomatizatsiýa eýe bolarmy? Indi algoritmler adam logikasyny çalşyryp millionlarça faktor bir wagtyň özüne teljerip bilýär. Emmalan häzirki döwürde dolandyryş çözgütlerine täsirini ýetirdi. Ol kompaniýalar üçin salt we netijeli çözgütler hödürleýär. Ýöne hakyky liderlik we strategik pikirleniş derejesine ýetmek onuň mümkinçiliginiň heni daşda dälmi? 2023-nji ýylda dolandyryş konsultingiňe dünýä boýunça çykdyjylar 300 milliard Amerikan dollaryny geçdi. Bu bolsa dolandyryşyň çylşyny häsiýetiniň kenigiden durnukly galyandygynyň subutnamasydyr. Gallup'un 2023-nji ýyllaky barlyklaryna görä dünýä boýunça işgärleriň 70%-i ýetmeçilikli dolandyrşyň olaryň öndürjüligine göni yarama täsir edýändigini aýdýar. Tesla, SpaceX, Neuralink ýaly bir näçe kompaniýany dolandyran Elon Musk berk taraplary bilen strategik liderligiň utgaşmasynyň nusgaty bolup galýar. Şeýle liderligiň ornuny bir gün robotlaşdyran ulgam tutup bilermi? Netflix bu täze eýýanyň çeýe dolandyryş çemleşmeliň aýdyň misaly bolup durýar. Kompaniýa Big Data arkaly tomaşçylaryň ütgen isleglerine tez uýgunlaşýar. Berk ýerarkiýanyň ýerine kiçik toparlaryň çeýe dolandyryş usulyny ulanyp, hat netijelik gadanýar. Trendlerden uguralyp, bir näçe aýyň içinde strategik we ugru düýüp ütgedip bilýär. Siziň pikiriňizçe menejment 50 ýyldan soň näme bolar? Dolandyryş düýüp göter emelaň eline geçermi? Adam ýolbaşçylaryň ornuny galarmy ýa-da olaryň işini robotlar dol üstüne alarmy? Geleceğin menajer üçin iň möhüm okyplar haýsy bolar? Tesirlerini paýlaşyň.